Essalawmaleýkim Türkmenistanlylar Essalawmaleýkim dünýä türkmenleri. Men Hydyrow Kakamyrat Türkmenistanyň Demokratik saýlawyň halk herekediniň gurnanlaryň biri. Eziz adamlar şu gün on dördünji sentýabr Türkmenistanlylar şu gün Türkmenistanyň bir wakalyň wakaly günleriň biri. Birinjiden şo Ogulsabyr Myradow aradan çykan güni Biz şony belläp geçmeli hem geçip otyrys, adamlar ýola çykdylar, köçä çykdylar. Ýöne 28 ýyllap biziň kellämize guýdular sabyr ediň, sabyr ediň diýip, patyşamyza diýip. Şu gün şo gün biz özümiz sabyrlygymyz geçip çykan günlerimiz. Eziz adamlar, režim titräp otyr. Režim titräp otyr indi munuň subutnamasy. Bu Gurbanguly Berdimuhamedow oň topary jenaýat toparlary bütin Türkmenistany izolýasiýada saklap otyr. Daşhowuza etraplardan ýoly ýapypdyrlar. Akdepeden Ilalyça barsaň oň ýoly ýapyk Daşhowuza barar ýaly däl. Eýleki Köneden Oktýabrdan barar ýaly däl. Ýol şo Boldumsazdamy şo taýlarda ýapypdyrlar. Tagtadan baryp bolanak Görogly etrabyny, Taşuz raýon, Andreýewskiý diýerler. Bu näme diýeniň alamaty? Bu gorky, öz halkyndan gorkup oturan alamatlary. Bu režimiň ýalakalary çykyp güljek bolýar. Düýn ana biri çykdy, Türkmenistanyň maýmyny. Bütin döwetiň Başga oppozisionerleri tankyt edip, sebäbi ýüreginde oň gan aglap otyr. Sebäbi Türkmenistan çalyşsa demokratiýa ýoluna gitse ony suddan gözüni çykarar şu türmeden. Şu kazyýete alyp gidip. Şony bilip otyr ol. Egerde şu zatlary tankyt etmese bu režim ony gözüni çykarjak bolup iki oduň bilen közüň arasynda bolup oturan adamyň biri. Eziz adamlar Biz gorkamzakmy nähak prezidentden. Siz şu gün hemmäňiz çykdyňyz. Hemmäňiz seredip ýörsüňiz bir-biriňizi, tanap ýörsüňiz. Ertirem çykarsyňyz, bir gün. Bu zabastowka, bu protest bir günlük protest däl, 25-nji sentýabra çenli. Belkemem uzaltmagy mümkin. Ýöne bir zady unutmaň. DWT siziň arkaňyzdadyr. Her hili zatlar çykaryp otyrlar. Indi Myrat Gurbana ýeri gelipdir. Myrat Gurbanow DWT-niň lideri, arassa adamlaryň biri. Oň şeýle portfoliosynda arassa, hiç zat tapyp bolanok. Ýöne şoňa-da bir her hili edip prowokasiýa edip otyrlar. Biz Öz liderimiz DWT-niň agzalary öz liderimize guwanýas, daýanýas hem şony goldaýas. Hem-de türkmen halkyny goldap otyrys, hem goldarys, hem insan guramalar jemgyýetleri size seredip otyr, türkmenistanlylar. Bir bir zat bolsa size biz bize habar beriň. Biz şo zatlary gykylyk tapyp durzarys. Sag boluň indiki duşumyza çenli. Şu günüň dowamynda ýene bir gezek çykaryn, Hudaý etirse. Sag boluň.